siz bugün Allah Teala üçün näme iş etdiňiz? Bu dünýäge geldiň, ne amal kıldyň? Diýse Allah'ma ne jogap berjek? Indi huzurma ne ýüzüňe geldiň? Diýse Allah'ma ne jogap berjek? İki ýol görkezdim, hem akıl berdim. Ýoluňy seçmegi erkine goýdum. Rahmetimiziň zulmagalyň, diýse Allah'ma ne jogap berjek? Remedany berdim, roza tutmadyň. Akşam füýji iftar etmediň. Ne üçin dogry ýolumdan gitmediň? Diýse Allah'ma ne jogap berjek? Günäden gaçmadyň, tutmadyň emri. Huda yerlerde geçirdiň ömrü. Görnäçe köpelmiş dünýäde jümri. Diýse Allah'ma ne jogap berjek? Azanlar okolly, ne üçin doýmadyň? Sen ne üçin Rahmana secde kılmadyň? Men hem cennetim bermediň. Diýse Allah'ma ne jogap berjek? Soğuk hasta diýdiň, täret almadyň. Men diýip gezdiň, namaz kılmadyň. Günähi işlere garşy durmadyň. Diýse Allah'ma ne jogap berjek? Gadyr gize berdim, ne üçin bilmediň. 2 rekat bolsa namaz kılmadyň. Howaý işlerden sen utanmadyň. Diýse Allah'ma ne jogap berjek? Ne üçin täret alyp kılmadyň namaz? Yalvaryp Rabbiňe etmediň niýaz? Halk içinde adyň çykmyş bir namaz. Diýse Allah'ma ne jogap berjek? Ne üçin terk edersiň farz sünneti? Duýmadyňmy cehennemi cenneti? Sen näme Muhammediň ammaty? Diýse Allah'ma ne jogap berjek? Men seni yaratdym, hoş güller kimin? Göz berdim, gaş berdim, sümmüller kimin? Amalyň sözle bilbiller kimin? Diýse Allah'ma ne jogap berjek? Ulu peygamber men sana berdim. Cennette men sana uly yer goýdum. Sen pany dünýede ne üçin boş durdyň? Diýse Allah'ma ne jogap berjek?